Bir halal ýerden bir çöregimi çykaryp duraýyn diýip. Ýa mysafirat gurbat çekýär. Oglan-uşagyny äpberip, bir ýurtlara gaşyn çykyp gitýär. Ýüreginde bir agram bar. Beýle baran ýerinde bir gowy iş tapylarmy, tapylmazmy? Oglan-uşagyny, içerisini, aýal-dogany, ene-atasyny goýup barýar. Baran ýerinde iş tapylsa-da şoňa altyn tapan ýanak hoş. Indi zähmet çekip işlemeli, horlanmaly-ha. Oňam beýle kada oglan-uşagyndan bir daşlyk ýüregine bir tir çekdirýär. Ýüregine bir hat çekdirip zol agram düşýär. Eý jemagat kyýamat dereje gaýgy diýýärler şuň adyna. Musulmanyň gaýgysy bolar diýýärler şo. Hudaýyň ýanynda boş gitýärmika diýýän asylla. Din tarapdan Allah üçin aýtýan şu işläp berenlere. Tamam gezip ýörüşleri Allaň ýanynda ybadat hesap bolýardyr.